Lüyen Gulasyan güneşi diyarımızda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe halkyň arkadagly zamanat diýilmediň her bir günleri toýdur bayramlara, şany wakalara, taryhy altyn harplar we ýazylýar. Gepleşimizin başynda biziň milli medeniýetimizde, sunatymyzda şäkli sarpy goýan kahraman arkadagymyzda türkmen halkymyzy aýdym ýollarda rowşan geljege tarap alyp barýan arkadagy serdarymyza tüýsürekden alkyşlamyza aýdýar. Kahraman arkadagly serdarymyzyň jany sap, ömrü uzak tutýan tutumly işleri elmydama rowaj alsyn. Atalarymyzyň ardy umytlaryna bina bolan garaşsyz kemişelik baky tarap Türkmenistan döwletimizde hemişe toýly günler, bayramly günler ýar boldy. Mehmany ýeşler hormatly tomoşaçylar, ine şeýle ýagşardylar bilen Türkmen wada çeleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän owady saknat gepleşimiziň bu kısagyna tomoş etmäge çagyrýar. Mehmany ýeşler hormatly tomoşaçylar, owady saknat gepleşimiziň bu kısagyna gatnaşan Aýdym Çigidimiz bilen bizi tanış edýär. Gepleşimiziň bu kısagyna gatnaşan Aýdym Çigidimiz Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talyby Ismail Hanmurad. Ismail, owady saknat gepleşimiziň bu kısagyna hoş gördük. Görüşme diýilip, Gahraman arkadagly serdarly ýurdumyzda okumak üçin, işlemek üçin, özdekini açyk görkezmek üçin ähli mümkinçilikler, ähli şertler döredilen. Size mene elbette Gahraman arkadagymyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Ustad Halipa Moğolumyň eline alym bilim alýaňyz, tälim alýaňyz. Elbette bir gepleşimiziň başynda da bir talip kalbyndan, aýdymyş kalbyndan çykýan owazlar dugulamy diýip iýleşen diýerler. Fawol Muhammed Ra gepleşime çağıranız üçin. Menem şu pursatda bir talip ýaşlara okumany, öwrenmäni, ul mümkinçilikler döretip berýän Gahraman arkadagy serdarymyza köp fawolsyny aýdýar. Gahraman arkadagy serdarymyzyň zan sag tutýan tutumly işleri elmydama rowajal. Köp sağ olun İsmail ardulyňyz hatyrly bolsun, bizem size okuňyzda, işiňizde uly üstünlikleriň ýaran bolmagyny tüýsürekden ardulyýas. Şonu dörejlik äleminde de üstünlikler size ýaran bolsun. Gepleşimiziň dowamynda da biz size üstünlik ardu edýäs, çünki dörejlik toparmadan taýýarlan şertleri we sowallary bar. Şertlenmedi, sowallanmady, biz size gepleşimiň dowamynda ýetirer. Siziň ýerine ýetirmeňizde bir näçe aýdymlarym bize tomuş edýän, tomoşaçylarymyz ýetirer. Onu taýin bolsak, gepleşimiň birinji şertini başlaýdyk. Böyle. Mehmany ýeşler hormatly tomoşaçylar, biz owady saknat gepleşimiziň birinji şertini başlaýas. Gepleşimiziň birinji şerti kalba singen aýdymlar diýip atlanýar. Kalba singen aýdymlar şertimizde Ismail siz bize kalba singen aýdymlardan 3 aýdym ödürlemeli. Şol 3 aýdymdan bizem gepleşimiziň 05-54 gysy belgisine SMS ýollan iýleşmede jaňa edip ödürler. Jaňa çyk iýleşimiz siziň ödürlen aýdymlaryňyň içinden bir aýdym saýlar, haýsy aýdym saýlasa, şol aýdymyň gepleşimiziň şu birinji şertini ýerine ýetirmeli. Birinji şertimiz öwren ýöne koýup, onu da size sünnü gardylaýas. Indi aýdymlaryňyň atlary bilen iýleşme tanşy däl. Lala misleseň. Birinji lala misleseň, ikinji Türkmen gözeli, üçüncü aýgy sen günäkär. Bolýar. Ene mehriban ýeşler, hormatly tomoşaçylar, Ismail Hanmuradowyň ödürlen aýdymlar şulardan ibaret. Indi bolsa gepleşimiziň 05-54 gysy belgisine SMS ýollan iýleşmede jaňa diýär. Gelin jaňa çyk iýleşmemiz bilen hemmämet bilelikde tanışýarlar. Alo, salam. Salam. Biz Türkmen wada çeleýiliminiň owady saknat gepleşiminden jaňa diýäs, mümkin bolsa özüňiz bilen tanış edäň. Men Balkan welaýatynyň Balkanawa şäherinde Leyli Mammedowa. Leyli, biziň owady saknat gepleşimiziň bu kısagyna Ismail Hanmuradow gatnaşýar. Ismail gepleşimiziň birinji şertinde, kalbasyň aýdymlar şertinde 3 aýdym saýlady. Şol 3 aýdym bilen häzir biz sizi tanış edýäs. Şolaryň içinden siz bir aýdym saýlaň, haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdymyň Ismail siziň üçin gepleşimiziň birinji şertinde ýerine ýetirip berer. Bolýar, bilmeýän. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji hödürlejek aýdym bar. Lala misleseň, ikinji Türkmen gözeli, üçüncü aýgy sen günäkär. Men lala misleseň diýen aýdymny saýlaýan. Bolýar, onu ol aýdymam Ismail Hanmuradow saýdan ýetirdiň saýdanlary etmegine joşuny wada siziň üçin ýerine ýetirip berýär. Gepleşiklerimiziň minnik sanlaryna gatnaşyp duruň, işiňizde de üstünlikler ardy edýär. Bolýar, sag bolun. Köp sag ol. Ene Ismail görüşme diýilip, jaňadan iýleşmede lala misleseň diýen aýdymy saýlady. Onu
şol aýdym ýerine ýetirip beriň, bir de tomaşa edýän iýleşmeden tomaşa etsinler, dinlesinler diýen zatym. Luha wassalam. Bağımdan bir gül vereyim, eğer delale mislesin. Bağımdan bir gül vereyim, eğer delale mislesin. Kara gözlerim göreyim, eğer delale mislesin. Kara gözlerim göreyim, eğer delale mislesin. Sen benim servinedimsin, alyan ahli narın min. Sen benim servinedimsin, alyan ahli narın min. Vaktin geçmedi falim min, eğer delale mislesin. Sen geçmedi falim min, eğer delale mislesin. Görgüdeni ak yol bilin, vakti gideyin söz bilin. Görgüdeni ak yol bilin, vakti gideyin söz bilin. Yoluna güller yadayın, eğer delale mislesin. Yoluna güller yadayın, eğer delale mislesin. Sen benim servinedimsin, alyan ahli narın min. Sen benim servinedimsin, alyan ahli narın min. Vaktinsiz geçmedi falim min, eğer delale mislesin. Sensiz geçmedi falim min, eğer delale mislesin. Aylanın gülüm her yeri, tapmadım ellerde seni. Aylanın gülüm her yeri, tapmadım ellerde seni. Aşık aydır geçen günü, yar galilele mislesin. Aşık aydır geçen günü, yar galilele mislesin. Sen benim servinedimsin, alyan ahli narın min. Sen benim servinedimsin, alyan ahli narın min. Vaktinsiz geçmedi falim min, eğer delale mislesin. Sensiz geçmedi falim min, eğer delale mislesin. Eğer delale mislesin, ya delale mislesin. Ähwani ýeşler hormatly tomaşaçylar, siz Türkmen owasy ile ýylymyny owazy saknat gepleşmede tomaşa edýäňiz. Gepleşmeden bugün kısanyny Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Ismail Khan Muratov gatnaşýar. Görüşmede ýaly Ismail, jaňadan ýyleşmediň islegini kanagatlandyryp, leýle misleseň diýen aýdyma ýerine ýetirdiňiz. Köp sag bolsun aýdýas, owadyňyz hasam bilentleri ýanglansyn. Indi Ismail, gepleşmediň ikinji şertine de gelip ýetdik. Ähwani ýeşler hormatly tomaşaçylar, gepleşmediň ikinji şerti adatdakylar ýaly senin üşüň diýip atlandyryly. Ismail, gepleşmediň bu senin üşüň sakypasyny biziň sesreşýärmiz, on şäder bir näçe aýdymlary eşitdirer, ýanglanýan aýdymdan
elbette aýdymy kimin ýerine ýetirýänini tanamaly. Tanarsyňyz diýem, umyt edýäs. Eger almak isteseňiz bolup biläjek 4 san jogaplarym bar, bilseňiz gönül jogap berip bilýäňiz. Baýdy. Atwar kyn düşmez diýip umyt edýäs. İleşmeden gaspar köp seslenýän şertleriniň biri. Ähwany ileşler hormat tomaşaşlar Ismail onyp seniňuşuň sagypamyň barynjy aýdym ýanglanýar. Ismail aýdym ünsü dinleýäs. Aýdym gitdi. Aýdym ýerine ýetirýän kim? Türkmenistan at kalan artisti Nuriyat Tokayev. Berekella jogap dogry. Mehmany ile şol hormat tomaşaşlar jogap dogry. Indi seniňuşuň sagypamyň ikinji aýdym ýanglanýar. Mehmany ile şol Ismail ünsü dinleýäs. Aýdym gitdi. Yarıp çıkın yadın gülüyle Dünyada tek unşu görülmedim kinnin Aýdym hadi bagyt läretini kakkan gaýdy bolmaly. Aýdym ýerine ýetirýän Ýerine ýetirýän Türkmenistan halk artisti Atawa Şaroğlu. Berekella jogap dogry. Mehmany ile şol hormat tomaşaşlar jogap dogry dogrudan Türkmenistan halk artisti Halipa Atawa Şaroğlu. Edi tomaşaşlar seniňuşuň sagypamyz dowam edýär. 2 aýdymam bilmegi başardyňyz. Indi seniňuşuň sagypamyň Ismail ahyrky aýdym ýanglanýar. Eger şunu bilseňiz, ondan soňra gepleşeňiz. Ýene de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam edip. Başlysyn aýdym gitdi. Yazlara göwün bersen, gözler menden öýkeler. Bar ýara göwün bersem, gyzlar menden öýkeler. Iki dünýä barymdan, ejer çeksen zarymdan. Bu aýdym Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Saparowyň öýkeler diýen aýdym bolmaly. Berekella jogabym dogry. Mehmany ile şol hormat tomaşaşlar jogap dogry dogrudan Türkmenistan halk artisti Ak Muhammed Saparowyň ýerine ýetirýän öýkeler diýen aýdym. Berekella diýäs. Ismail görüşmi diýäli. Seniňuşuň sagypamyň 3 aýdymdan bilmegi başardyňyz. Size mundan beýlegem üstünlikler ardy edýäs. Indi bolsa gepleşeňiz ýene de siziň ýerine ýetirjek aýdymlaryňyz bilen dowam edäýeli. Ulhy weslen. Dağlarda incirmisin yaşnar bağı Yanağım yağda talyar almadır nari Dağlarda incirmisin yaşnar bağı Yanağım yağda talyar almadır nari Türkmen gödülüm, Türkmen gödülüm Aşkım verdi bol bile zeymin dağı Türkmen gödülüm, Türkmen gödülüm Aşkım verdi bollele zeymin dağı Vakfideyin idiydim sendik birilim Örüm örüm taşlım kara gıdım Vakfideyin idiydim sendik birilim Örüm örüm taşlım kara gıdım Türkmen gödülüm, Türkmen gödülüm Aşkım derdi bollele zeymin dağı Türkmen gödülüm, Türkmen gödülüm Aşkım derdi bollele zeymin dağı
baktımızı öz ilimin sayısını sen gülür yürü Gülür kumbur kani baktımızı Türkmen gödölü Türkmen gödölü Aşkın derdi bollule sevgimin dağı Türkmen gödölü Türkmen gödölü Aşkın derdi bollule sevgimin dağı Türkmen gödölü, Türkmen gödölü Aşkın derdi bollule sevgimin dağı Türkmen gödölü, Türkmen gödölü Aşkın derdi bollule sevgimin dağı Sevgimin dağı, hey, sevgimin dağı Sevgimin dağı, hey, sevgimin dağı Atam şey derdi iluni Allah Atam şey derdi iluni Allah Gezmeli dünyada gezmegin bala Ağlasan da mirdin yanına ağlar Namartın öz yaşın gizlegin bala Hey ağlasan da mirdin yanına ağlar Namartın öz yaşın gizlegin bala Yola çıkma dostum kimliğin bilmen Suğa girmeyi suğun şumluğun bilmen Yalandan ağlaman, yalandan gülmen Sözlerinde şınını sözlüğün bana Hey yalandan ağlaman, yalandan gülmen Sözlerinde şınını sözlüğün bana Aha Topraktan ayama mağlay derini Hey topraktan ayama mağlay derini Açım bolson belin tutkun serini Özün kudret öz yıkılan yerini İl yıkılmadı yâri düzlüğün bana Hey özün kudret öz yıkılan yerini İl yıkılmadı yâri düzlüğün bana İşi düşün binnen işin düdüdü İşi düşün binnen işin düdüdü Somar bolcuk bolma ile görüdü Ekmedik bağına ilim uzadı Şol bağın özün yolmağın bağdan Hey ekmedik bağına ilim uzadı Şol bağın
özün yolmoğun bada Namartın öz yaşın gizligin bada Sözlerinde çınığı Sözlüğün bada Ähwaniyle şor hormatly tomoşaşlar, owady saknat gepleşimiz dowam edýär. İsmail köp sag bolsun aýdýas, ýerine ýetirip beren aýdymyz üçin. Indi İsmail gepleşimiziň 3-nji şertine de gelip ýetdik. Ähwaniyle şor hormatly tomoşaşlar, gepleşimiziň 3-nji şerti owady sowallar diýip atlandyr. Owady sowallar şertimizde İsmail biz 2 urunçy sowal taýýarladyk. Kompozitorlar uğru, şahirler uğru. Sidadır haysam bolsa, bir uğur saylamalı ya kompozitorlar ya şahirler. Haysı uğur saylasanız, şol uğur boyunçudur, biz size soğal verir. Haysı uğur saylayat? Şahirler taylaylı. Bolyap, şahirler uğur saylayanız onlup, şahirler uğur boyunçudur, biz size soğal veririz. Hadır size verecek soğallarımızdaki aydımların sözlerini yadan şahir kim, şolları bilmeli olur. Tayar mı? Tayar. Üstünü vardı ödeyaz. Birinci owaly sowalymyz şeýle, aýdymyň ady Oba Gyýlary. Bul aýdyma bilýärsiňiz. Oba Gyýlary diýen aýdym. Ene şol Oba Gyýlary diýen aýdymyň sözleri haýty şahyryň dörejiňe degişli. Eger almak isteseňiz muny da bolup biläjek 4 san jogaplarym bar, bilseňiz gönlüň jogap berip bilýär. Jogaplara tanış bolam. Bolýar, jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Kerim Gurbannepezow, ikinji Magtymul Müşriýew, üçünji Ata Atajanow, dördüncü Allah berdi haýdy. Oba Gyýlary diýen aýdymyň sözleri nüşül şahirlaryň haýtynyň dörejiňe degişli. Kerim Gurbannepezow, Magtymul Müşriýew, Ata Atajanow, Allah berdi haýdy. Aýtyn taýlýar. Magtymul Müşriýew. Magtymul Müşriýew diýip jogap berýär. Şu jogapda galýan. Jogap kabul edýäs. Pählewan tomoşaşlar, Oba Gyýlary diýen aýdymyň sözleri şahir Magtymul Müşriýewiň dörejiňe degişli. İsmail jogap berýär, jogabym İsmail näme dogry? Däli jogap dogry. Berekella jogap dogry. Dogrydan Magtymul Müşriýewiň sözlerini döredilen Oba Gyýlary diýen aýdym. Berekella diýäs, birinji owaly sowalymyzy bilmegi başlardyňyz. Ikinji sowalymyzy ýetirýäs. Ikinji sowalymyzdan şeýle meşhur aýdym, bu aýdymym Elem Goşor. Bu aýdymy bilýärsiň, Elem Goşor diýen aýdymy. Indi şu Elem Goşor diýen aýdymyň sözleri haýty şahyryň dörejiňe degişli. Jogaplara tanış bolam. Bolýar, jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Gara Seyitliýew, ikinji Atajan Annaberdiýew, üçünji Mehmet Seýidow, dördüncü Annaberdi Agabaýew. Türkmenistanyň halk artisti, Türkmenistanyň hormatly İlýas Şulty, Atagelli Garyagdiýew, olaýdym özüniň joşuny wadyny ýerine ýetirýär. Başga da ýaş aýdymçylarym başardygyndan bu aýdymy elbette ýerine ýetirýärler. Nuşul aýdymyň sözleri haýty şahyryň dörejiňe degişli. Gara Seyitliýew, Atajan Annaberdiýew, Mehmet Seýidow hemde Annaberdi Agabaýew. Haýty taýlýas. Annaberdi Agabaýew. Annaberdi Agabaýew diýip jogap berýäňiz. Jogap kabul edýäs, mehriban tomoşaşlar. Elem Goşor diýen aýdymyň sözleri Annaberdi Agabaýewiň dörejiňe degişli. İsmail näme dogry? Jogap bermedi, elbette jogap dogry. Berekella, jogap dogry. Dogrydan Annaberdi Agabaýewiň sözlerini döredilen Elem Goşor diýen aýdym. Ahirki owaly sowalymy ýetirýär, soňra bolsa gepleşimiz ýene de ähwan tomoşaşlar aýdym bilen dowam edýär. Aýdymyň ady Seher Guşlar Sayranyna. Bu aýdyma bilýänsiň. Ene şol aýdymyň sözleri haýty şahyryň dörejiňe degişli. Jogaplar barmy Muhammed? Bar jogaplar bilen tanış edelim. Jogaplar bilen tanış edýäs. Birinji jogap Berdinazar Hudaýnazarow, ikinji Anna Gurtgelliýew, üçünji Gelli Bäşiýew, dördüncü Annaberdi Agabaýew. Gelli Bäşiýew. Gelli Bäşiýew diýip jogap berýär. Jogap kabul edýäs. Seher Guşlar Sayranyna diýen aýdym Gelli Bäşiýewiň dörejiňe degişli diýip jogap berýär. Jogabym dogry, berekella jogap. Dogry Gelli Bäşiýewiň sözlerini döredilen Seher Guşlar Sayranyna diýen aýdym. Berekella İsmail, tuwalymy owaly sowallar takypamyzyň 3 sowalynam dogry we anyk jogap bermegi başardyňyz. Owaly sowallar takypamyda men şu ýerde jemlenýär. Gepleşimiz bolsa ýene de
Aydın bilen dowam edelim. Bale. Akşam kıybırın düşüm ayrıysin güneşer. Aktırdın gözün yaşım ayrıysin güneşer. Gelerin nidin gelmedin ayrıysin güneşer. Yadan hatlam almadın ayrıysin güneşer. Gelerin nidin gelmedin ayrıysin güneşer. Yadan hatlam almadın ayrıysin güneşer. Bana çektirdin civri, dilim çekersin. Ol gülün gözlüğünden yaşlar gördüm. Dövebilmen ışk civrini, aktırsan yaşını. Her zaman damcalarına ömrüm güler. Oğlan yanı gül olmuy, ayrısın güneşer. Bağdaki gülü solmuy, ayrısın güneşer. Gelerin nidin gelmedin ayrısın güneşer. Yadan hatlam almadın ayrısın güneşer. Geceleri yıkıldım ayrısın güneşer. Ağla bağla kat yazdım ayrısın güneşer. Sana kadarları düzdüm ayrısın güneşer. Ağla bağla kat yazdım ayrısın güneşer. Oğlan yanı kullu oldu ayrısın güneşer. Bağdaki gülü soldu ayrısın güneşer. Gelirin didin gelmedin ayrısın güneşer. Yadan hatlam almadın ayrısın güneşer. Gelirin didin gelmedin öldün güneşer. Yadan hatlam almadın ayrısın güneşer. Ayrısın güneşer. Ayrısın güneşer. Ähwani ileşler, hormatly tomaşaçylar, siz Türkmen wagtyla ýylymanap, owaldy saknat gepleşigimizde tomaşa edýäňiz. Ismail, görüşme diýälik. Owaldy sowalar takypamyzyň ahyrky şertine de gelip ýetdik. Mehriban tomaşaçylar, edidileşler. Gepleşigimiziň hem ahyrky şerti saýlanan aýdymlar diýip atlanlar. Saýlanan aýdymlar şertimizde aýdym dinlemek isläp SMS ýollan bir näçe aýdym saat öýjülemedi bap. Şolaryň üçin has köp istek bildirilýän 2 aýdym saýladyk. Siz häzir haýsam bolsa şolaryň birini saýlamaly. Haýsy aýdym saýlasaňyz şol aýdym dinlemek isläp SMS ýollan ileşmeden fanyny girip beredik görürsiz hem-de olaryň atlary bilen ede tomaşa edýän ileşme tanış eder. Aýdymlaryň atlary bilen tanış edýäs. Birinji hödürlejek aýdym mala feretmez, ikinjim bolarmy? Muhammed Aras, men şol aýdymdan ikisinden bilelikde ýerine ýetirip beräýin. Bolýap. Onu bizem şol aýdymlary dinlemek isläp SMS ýollan ileşmeden fanyny girip beredýäs, olaryň atlary bilen ileşme tanış edýäs. Mara welaýatynyň Sakarçaga etrabyndan Atagelli, Balkan welaýatynyň Esenguly etrabyndan Berdi Tuwok, Aradyp, Daşoz welaýatynyň Nur Muhammedow bilen maşgalasy, Ahal welaýatynyň Akbuda etrabyndan Täşli Gurbangeliýew ýörütip maşgala agdalary bilen gepleşigimizde iýdigderlik tomuş edýänliklerini ýazyp ýollapdyr hem-de aýdym dinlemek isläp öz SMS-lerini ýollapdyrlar. Balkan welaýatyndan Atanapes bilen maşgalasy, Mar welaýatyndan Kakajan Gurbangeliýew, Lebap welaýatynyň ýaşaýjysy Geldi Murat Haýydow, Aşgabat şäherinden Abdullaýew bilen maşgalasy, Balkan welaýatyndan Beşim Amangeliýew ýörütip aýdym dinlemek isläp SMS-lerini ýollapdyrlar. Bizem şol SMS ýollan ileşmeden isteklerini kanagatlandyryp Ismail Xan Muradowyň ýerine ýetirjek. Mala teretmez hem-de bolarmy diýen aýdym bilen gepleşigimizde dowam edýäs. Dinleýän jalyň tomaşa edin.
Ola mal yağışı malın baş yağışı. Ola mal yağışı malın baş yağışı. Baş devletin tapan malı zeretli. Dokmadık oğulun doğun daş yağışı. Nadan oğul atasına zeretli. Dokmadık oğulun doğun daş yağışı. Nadan oğul atasına zeretli. Attı ayık bolsa ölür tiyin molmol. Derdi gayrat bolsa işi tiyin molmol. Köveşvini koç gitti müyin molmol. Karşı vakır peykam yaya ziretti. Köveşvini koç gitti müyin molmol. Karşı vakır peykam yaya ziretti. Dünya örküne denilir nizanlar. Dünya örküne denilir nizan. Nadana yolukta türpe zinanlar. Erdin galın er ölün juanlar. O çigidi gözler baya zeretli. Erdin galın er ölün juanlar. O çigidi gözler baya zeretli. Akmuli garip kömlün bayıdır. Kanı gödürür közünden de zayidi. Terkimiz yarının doğuna yedi. Ayın gözler gözü ayet eretli. Terkimiz yarının doğuna yedi. Ayın gözler gözü ayet eretli. O şidi gözler bayet eretli. Nadan oğul atasına siretmedi. Bir keklik alırsa körpüp bağlasın. Keklik alırsa körpüp bağlasın. Sayray sayrayılamayan olur mu? Bir bilbil yitirse kadınlalesin. Hasretinden sözlemeyen olur mu? Bir bilbil yitirse kadınlalesin. Hasretinden sözlemeyen olur mu? Olur mu? Bağlı sesinlikler azıp buluğun. Dökü dökü göz yaşının buluğun. Akşirin alırsa illin oğluğun. Meley meley melemeyen olur mu? Akşirin alırsa illin oğluğun. Meley meley melemeyen olur mu? Olur mu? Aktadın elinden aldın ağacı. Aktadın elinden aldın ağacın. Yaman derdi kalır takmaz anacın. Bir güçlü düşmana dursun ikesin. Çocuğunu gizlemeyen olur mu? Bir güçlü düşmana dursun ikesin. Çocuğunu gizlemeyen olur mu? Olur mu?
Ayrılığa adam oğlu neylesin, kim kalır görmeyen acel hilesin. Maktım gülü hayvan bilse bağlasın, Altan bağırın buğulamayan bolur min. Maktım gülü hayvan bilse bağlasın, Altan bağırın buğulamayan bolur min. Belemeyen bolur min. Ähwani ýeşler hormatly tomoşaçylar, siz Türkmen wasile ýylymynda o wada sahnat gepleşigimiziň bugün kysanyna da tomoşa etdiňiz. Gepleşigimiziň bugün kysanynyň aýdymçysy Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talebi Ismail Hanmuradow ýürüýtip, gepleşigimizde gelip bir näçe aýdymlar ýerine ýetirdi. Ismail gepleşigimiziň bugün kysanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimizde gelip ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Taýýarlan şertlemede de başardyňyzdan dogry we anyk jogap bermäň başardyňyz. Biz size mundan beýlegim okuňyzda, işiňizde, sonuňa dürüjlük äliminde ulustynlyklar arzuwlaýas. Okuňyzdan üstünlükli tamamlap, saýlap alan hünäriňiziň eýesi bolup, ýurdumyzda, watanymyzda, halkymyzda gerekli hünärmenleriň biri bolup ýetişmeňizi tüýsürekden arzuw edýär. Sağ ol Muhammed Orad, gepleşige çağıranňyz üçin. Mundan beýlegim täze aýdymlar döredip, halkymyza aýdym faýdalanmagy ýetirip durar. Biz talip ýaşlara o wada sahnalarda çykyş etmäni, şeýle uly mümkinçilikleri döredip berýän gahrman arkadagymyza, hem de arkadagy terdarmyza köp sag bolsunmy aýdýan. Gahrman arkadagymyzyň hem de arkadagy terdarmyzyň jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri elmedam rowajalsyn. Köp sag bolun Ismail, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Size gepleşiň dowamyny sadanarlyk eden biziň ustasadyny ýetdemi dostlarymyza da köp sag bolsun aýdýas. Elmedam bunu şu diyarımızda, toylu yurdumuzda joşunu saatlaňyz toýlanmady, bayramlanmady bedäp dursun. Sağ ol. Ähwani ýeşler hormatly tomoşaçylar, o wada sahnat gepleşigimiziň bugün kysanyny ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda türkmen halkymyza şeýle eşretli döwrany bagtyar günleri peşkeş beren gahrman arkadagymyza türkmen halkymyzy aýdyň ýollarda bagtyar geljege tarap alyp barýan arkadagly serdarymyza tüýsürekden alkyşlamagy aýdýas. Gahrman arkadagly serdarymyzyň jany sag bolsun, ömür uzak bolsun tutýan tutumly işleri, rowany ýollarda, rowaşyklara, üstünliklere besenmegini tüýsüregimizden arzuw edýär. Sizin her biriňizden maşgul ojaklaryňyzda çağa gülküleri, ýene hugduly türkmen aýdym saatlary elmedama ýanlanyp dursun. Gepleşiklerimiziň indiki sanlaryny görüşýänçä hoş, sag bolun.